Garradym-aý haly. Akgy. Näme, näme? Üýtgeşik bir zat iýesim gelýär-de. Meňem iýesim gelýär üýtgeşik zat. Näme, mysal üçin, adyny aýt-da, üýtgeşik zat kän-dä, ho. Şu etden bişirilen gowy, swişje etden bişirilen bir zatlar iýesim gelýär. Aý, indi sen näme ýazyp bermeli etden bişirilen? Hany şu dükana baraly, onam göräýeli. Nirde dükana, dükana, şu dükana baraly, şu dükana baraly, hemme dükanlara aýladyň meni. Ine, et, et dükan bar, ho, şu taýda. Ana, şoňa biz-ä et dükan diýýäs. Gel agam. Gel agam, näme gymmat? Çykyp gelmegin zat tapmasaň bar-a. Tapylmajak zat ýokdur. Islän zadyň bar agam, aýdyber. Bişiribem berýärmi? Hemme zat. Bişirip taýynjyk edip öýüňde dogrudyp bolýar agam, öýüňde garaşsaň. Etiň näme iýesiň gelse bar. Nämäň eti gerek diýseň bar, balygyň hem eti bardyr gerek diýseň. Men balygyň kellesini iýjek. Balygyň kellesem bar. Men balygyň kellesini iýjek. Gerekmi balygyň kellesi? Dogry. Gaýrat et balygyň kellesinden. Aý her kim özünde ýok zady gowy görýär. Näme diýýäň? Seni öwüp otyryn satyjy. Boldy boldy. Bolýamyş. Balygyň kellesi. Meni şu nirden öpdüňkä? Saňa meňzärmi?